Ýa şu Elis Production birinji glawnyý geroýlaryny oýnan. Krasawçik Amandurdy. Gutlap ber dost, ine baýramyň gutly bolsun dost. Baýramyňyz gutly bolsun. Ýok, siziň baýramyňyz ol. Näme baýram? 23 fewral. Aý geçen. 23 fewral geçen. O ente o. Hemmäňiziň baýramlaryňyz bilen baýramlaryňyz bilen işiňizde üstünlik diňe. Näme täzelik dost? Haçan haçan kino haçan? Nesip bolsa açylsa premýerasy bolar Binýadyň. Binýadyň ha? 250 adam otyrda. Bu kinoň öňki kinolarda näme üýtgä aýratynlygy bolar? Aýratynlyk bunda birazçyk erbedräk oýnaýar. Sen erbedräk oýnaýaň ha? Erbedräk diýýän indi gyzy köseýänsiň-dä dogry dälmi? Elini alma. Şo gerek. Erbet bolanok harakteriň bu saparkyda sen näziňi çekdirýäň dogry dälmi? Durmuşdaky ýaly däl-de. Kurtka daş. Gaýdyp barýaňmy? Hawa brat şa. Bolýa dost. Daway brat. Yes. Daway Ahmetjan. Bu bizim Yalan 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 yalan. Ine gelejekde iş berjek parykmaherçi. Şol adyň näme jigim? Röwşen. Röwşen jan şul oglany belläp goýaýyň adamlar ýüzüni. Klassika diýse klassika. Hawa. Muny ala ene muny bir iş berýän. Bu pol muny ýam Amerikadan sorap otyrlar. Pol oglan pol ýa. Ine. Çikagoda bir ýere salon açyp berjek diýýärler. Bilersen Çikagoda. Görnükçä tüýkürýär. Pol bratişka. Näli jigimjan? Gowudyr oglanlar, gowudyr biziňkilerle. Hiç men näçe hat zat okamaýakam. Reklama-da bir gapdalyndan ýa-da Rahmanow diýýär-de. Reklamasyz seret. Reklama diýip düşünýäňizä hemişede mysal üçin men diýýän şy Turan gowy parikmaher diýýän ýa Turan şy pylan zat bir zat diýýän-ä näme üçin ýa mysal üçin men aýdaýly ine şy salfetkany öwýän ine şu salfetkany alyň diýýän birinjiden şy öz telekeçilerimizi gollamak diýýän ikinjiden men oňa hiç reklama diýmen siz şoňa reklama diýmäň adamlar men oňa peýdaly maslahat diýip ýörün Dogrudan Turan. Sen ilki özüň barlap görýäň şony. Ene bärik gel jigim. Otur. Ene şu oglan seret. Ene şu oglan meň ine. Şu oglan diýýän parikmaher gowy parikmaher geliň zat diýdim Turanyň üçin şu oglan. Indi Turanam indi soňky wagt diňe bagşyçylyk bagşyçylyk üns berýärdi. Onuň ýanyna yzyna Mekanjan bilen ine Röwşenjany ýerine goýup gitdi. 31 parikmaher içinden goýup gitdi. Znaçit şolaň içinden saýlap seçip şo şägirtler içine imенно şulary goýup gitmeginiň belki-de aňyrsynda hakykatdan şulara bolan ynamy, şularyň bir zehini, şularyň bir öz işine bolan ukyp başarnygy bolany üçin şeýledir. Dogry dälmi jigim? Hawa, o bärki siziň ýaňky bärde galmak üçin Turan bilen aradaky doly gürrüňi men bilemok, nädip galdyňyz? O zat ikinji zat. Men diýjek bolýanym, mundan şuny ýaly gowy parikmager ine ýaş oglan şuňa hemä şu çagaň işine bolan höwesi artýar. A üstüne-de Sag boluň. Ha? Indi indi almaýar. Söz berýän. Indi almaýar. Näme o men? Ondan Turanjan. Gapjam beren köpräk öldürendir. Gapjam ber öldürjek köpräk. Ýok. Hoja sen meň hoja. Ýok, oýun edýän adamlar. Bu meň üçin peýdaly zat-da. Hakyky. Indi Turanjan. Köp adam maňa diýýär darag ýöne reklama reklama diýýär. Menem diýýän oňa peýdaly maslahat öz telekeçiligimizi gollamak diýýän. Şo oýny çykarýaň ha, şoň üçin bir iki sanjyk ýerinde reklama gidýär. Bilemok men näme diýeýin. Ondan ýöne bir zat-da. Olam azaba gowuşmaly-da, olam eden zatlary deswitno gowy zatlar çykarýarlar, gowy zatlar edýärler telekeçilerimiz. Hiç hili pes nemesi ýok darow. Ýok, şuny aýdýarlar-da brat ýa-da näme üçinka men okaýan döwrümem birine bir zat düşündirýäň-a, çynyň bilen bir duýgyňy aýdýaň-a, şonda şu wagt bir oýun çykarýaň-a, çynyň bilen çykarýaň-a, aý reklama eken diýýäň muny indi. Ýa-da bir zat birine çynyň bilen duýgyňy aýdýaň welin, aý. artist-dä diýýärdi-dä. Şo döwürler aý artist-dä diýýärdi-dä. Ondan bilemok-da. Artistler hem o duýgyny howadan alanok. Şo ýaşaýan zatlaryny, şo wagt ýaşan, öňki bolup geçen zatlaryny göz öňlerine getirip, şo nemäni berýärler-dä bilýäňmi, şo duýgyny. Jigimjan bir kofe içmesem men bar eýýäm şu zat ene reklama näçä düşürýän diýip näme gerek gaşy men saňa şu ujuna pul beremok da hä bi Klient klient. Klient bolmaly da. Häzir men size şeýle düşündireýin. 2000 işek işek 2022-nji ýylyň hawa birinji alty aýynda reklama alamzok. Näme üçin alamok? Tä 2021-nji ýylda boýun alnan reklamalar şu wagt gidip otyr-da. Ýyllyk ýyllyk alnan işler. Şoň üçin hem häzirlikçe hawa başga näme ýah ýagşymy sen näde ýagşymy sen o düşnükli ýagşy ýagşy gowy myrat diýende görýäňmi gowy oglanlaram barlaý ýagdaýlaryny soraýan seret diňe öňe ýaşkam diýýär ýöne iň diňe öňe ýaşkam diýip ýazar bor başga zat diýip ýazsyňa. Belki dogrymy? Bir aýdym aýdyp bereýin dost. Aýtsana. Gowy goşgy aýdyp bereýin-ä. Gowy goşgy aýtsyn. Etrap. Gowy goşgy aýdyp bereýin. Men jigim al şuny. Bet goşgy aýdyp bereýin-de men-de. Gaharlanma aýt. Dowam. Dowam edermi? Hawa, başla. Üç. Alarsa anam aglar ardynda Dost ýüzli ýalanjy Ýalňyzlyk çygan çykmaz goýnuňa Köýjek kokar ýazlary Gün ýylda umyt beren dodaklary Hiç bir şeýde ýok ki anam. Anam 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 Garyp anam anam Sen ýoksuň ýanymda Kime dert ýanam Sen ýoksuň anam, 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 Garyp anam, anam. Aglalýar-a bular-a. Gaýtam aglalýar. Aýdym aýtman. Aglalýan köpelýär gördüňmi? Ejiz adamlara howandar bolmak Meniňem borjum, seniňem borjuň. Şol borjuň öňünde ejizlemeseň, tä ömrüň ötünçä sylagly borsuň. Onsoň baryp ýatan il ogly borsuň. Ejizi gollasaň, il seni gollar. Iliň gollaýarmy? Salkyndyr tomsuň 40 çilläň buzunda daragtyň güllär. Her basan ädimiň ulus il bellär. Il içinde adyň bolar soragly. Bir goja tanşymyň aýdyşy ýaly o dünýe, bu dünýe borsuň sylagly. O dünýe diýmeklik näme diýmekkä? Şu sowal ugrunda oýlanyp köp ýyl, ahyrsoň şeýle netijä geldim, bizden Soňa galjak terbiýe, akyl, ylym, bilim, paýhas, adamkärçilik, ýagşy at, ýagşy söz, şodur o dünýä. Bu dünýä inende adam diýen zat şeýdip o dünýäsini maksat edinýär. Ejiz adamlara howandar bolmak meniňem, seniňem, onuňam borjy. Ýöne diňe ejizlere Gol berip, güýçlini unutsaň, günäkär bolsun. Ejiziň ýüregine ýeke söz bilen basyp bolýan bolsa, ýitmejek gara, güýçliniň ýüregine ýeke söz bilen salyp bor ömrüne bitmejek ýara. Ejize hemaýat, güýçlä delalat, ikisem bir-birinden zerur gylykdyr. Ejizi gollamak zeruryýet bolsa, güýçlini gollamak. Gahrymanlykdyr diýýär. Kerim. Sag bol. Halypa. Hawa. Şoň üçinem. Kerim Gurbannepesow. Hawa. Biz reklama edýär diýmäň. Hawa, biz bilen şunday reklama edýär. Gaýtam gollan. Malades diýda. Berekella diýda. Hawa, malades diý. Şu telek, şu liboý, mysal üçin, şu salfetkany rek, aý, indi şeýle köke, şu salfetkany reklama edýäň. Şu reklama edýäň şu salfetkany. Ha? Tölemedi şeýle. Tölemedi. Salfetka reklama edýäňmi? Aý, bolýa dost. Ýöne, özüm bitirýän ben. Şu şeýle görkezmedim. Görkezmedim. Salfetkacı. Ýene bir goşa gap bereýin. Böyle, saz açalım. Bas bas şey, işiňe agla, bir bir şey Mut reklama etme, parasyny al diýe. Ýere dek, şunça zat. Ay. Ýok, dogry-da. Men aýtjak bolýanym, ine, mysal üçin, aýdaly ine, reklama diýýäňiz-dä, ine şeý, Ýakobs kofe. Dogrumy? Şu kofe. Şu kofe. Ine şo içip otyrsa, böyle bir reklama. Näme üçin ýüzüňi görkezmediň? Mokryň diýýär. Serede, eý, adamlar, eý. Eý, telpek, eý. Eý, ölen, aý, o. Turana nohurly gyz aýtdyraýda. Söýdüm, dostlarym, söýdüm. Mejnun etdile meni, şol gara gözlerine maýyl etdile meni. Meň söýen ýarym eý Meň söýen ýarym eý dädesiniň bal gyzy. Soramaň. Soramaň derdimi meň berenoklar maňa ýary. Gowamaň derdimi meň dözenoklar maňa ýary. Maňa ýary bermeseler alyp gaçaryn men ony. Dözmeseňiz maňa ýary alyp gaçaýjak men ony Özüňe dönim Seniň gözüňe dönim seniň bir güni goý men begenin nohurly gyzym men Özüňe dönim seniň seniň gözüňe dönim seniň bir güni goý men begenin nohurly gyzym meniň eý. Eziz adamlarym, boý aýtma. Geçiň. Ho dost. Ýa ýa. Ýene bir goşgy okap bereýin. Söýgi hakda okaýyn-da. Ömrüme söýgi hakda goşgy okap görmedim-de. Ýöne indi okajak-da. Söýginiň nämedigini bilýän adam ýok. Ýöne men şonda-da bir zada belet. Söýmegiň üçin söýülmegiň gerekdir, söýülmegiň üçin söýmegiň gerek. Söýgülim, söýgülim, seň söýgiň gerek maňa, Hemmeden saýlana, saýlana gelýä. Söýgülim, söýgülim, göz astyndan bak maňa, Söýgülim, al meni ýanyňa. Wah, söýgülim, söýgülim, seň söýgiň gerek maňa, Hemmeden saýlana, saýlana gelýä. Söýgülim, söýgülim, göz astyndan bak maňa, Söýgülim, al meni ýanyňa. Söz berýän. Şeýle bagtly pursatda. Saňa bolan söýgim ýaşar gursakda. Gijelerine aýym gündizler günüm. Arzuwlarym bolar diňe sen hakda. Säherleriňe söýgi şemal bolar. Gijeleriňe ýyldyz bolup dogaryn. Sen meniň aýym, nurly güneşim, mähribanym. Diňe seni söýerin. Sag bol. Men seniň kalbyňda galaýyn baky. Senem bir ýürek bol gursagymdaky. Özüm goşgym-da şu. Serýozno. Öz ýazan goşgymy okap bereýin. Aha. Hemişe adamyň bileňmi ýekeje söz. Ýekeje söz. arzuwlary döreder, ýekeje söz arzuwlaryň kül eder. Ýekeje sözde gülmäge-de sebäp bar, ýekeje sözde ölmäge-de sebäp bar. Ýekeje söz belent dagy ýer eder, ýekeje söz gul ogluny beg eder. Ol sözler gysgadyr hem-de ýönekeý, beýik bolar aýdylanda çynlakaý. Öz goşgym dostum. Nätdiň? Berekella. Sag bol. Men özüm goşgy ýazýardym-da. Öň, ýaş wagt. Özüm gaty gowy ýazýardym. Erkek ýaly çynymy aýdayyn, gowy ýazýardym goşgyny. Ýazarsyň. Ýöne Kerim Hally diýip bir şahyr oglan döredi welin, hakykatdan hem oň bir setiri meň tutuş ýazan goşgularymdan neme bolup çykdy-da men ony awtomat ýazmany taşladym-da. Adam azalyp başlady. Şoň üçin hem näme diýer. Hemmäňize üstünlik, janyňyz sag bolsun. Hawa. Hawa Turan jan.